Ogul-gyzym bolanok diýip tebibe barypdyr. Oglanlaň biri bolan tebibem bir käse suw beripdir-de, ýarsyny-a özüň iç, ýarsynam gelniňe ber, ogluň bolar diýipdir. Bir ýaşap ýaşamanka-da gepläp ugrar diýipdir. Inim bir kyn ýerem bar, onam aýdaýyn diýse, aýt agam diýse, ilki adyny tutan üç adamsy öler diýipdir. Özi galýar dämi, how, özi galsa galar, hiç agam mel aklygyň ogul bolansoň ýaňadanam gelerin diýip gaýdypdyr. Gelip paýlaşyp, suwy içipdir, Hudaý berip dokuz aý dokuz günde ogul bolupdyr. Bir ýaşap barýarka ýaňky çagajyk gepläp ugrapdyr. Mama diýipdir, ol mamasy ölüpdir-ä muň. Daýy diýipdir, ol daýysy ölüpdir. Kaka diýipdir, ol gapdalynda otyr eken, Hä, geldi ogul-a diýip. Äý, gowy zady öz öýümde-läý diýip, törki jaýa geçip, ölünýän ýerde üç gat körpeçänem ýazyp, üstüne-de puh odýalam çekip, Haçan gelseň geläý, men-ä taýýar diýip ýatypdyr ýaňky. Ýaňkyny iki sagatdan soň aýaly tuzurypdyr-a, goňşy ýogaldy, görünjekkämi diýip. Äý, sag bol aga.